Salam ýene hormatly adamlar. Garaşsyz baky beterep ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şuň Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň yaraly güýçleriniň belen serkerde başdaý goşun generali Gurbanoğlu Berdimuhammedow döwlet howpsuzlyk kenişiniň nowbatdaky mejlisine geçirdi. Onu ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy idaralaryna şuýlyň ýanwar aýyna ýerine ýetirilen işleň jemlerini hemem howpsuzlygy we parahatçylygy öpsün etmek, bu düzümleň maddi enjamlaryny binýadyny munun beýlegin puwtulandyrmak, olaryň işlerini kemilleşdirmek meselelerini gararly. Hormatly Türkmenistan Dowlat Howpsuzlyk Geňeşiniň agalary. Şuňa Türkmenistan Dowlat Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirýär. Mejlis ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy idaralarynda şuýlyň ýanwar aýyna anyp baran işleriň netijelerini sereder. Garaşly döwletimizde howpsuzlygy we hem asudalygy öpsün etmäge. Harby hukuk goraýjy idaralarynın maddi enjamlaryny binýadyny berkitmäge hem de olaryň işini hassa kemilleşdirmäge değişli soragyň bir näçesini hem belki hem käbir soraglary aral maslahatlaşar. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň bilen serkerde başdy Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisiniň gün tertibine geçip ilki bilen hatabat bermek üçin Goranlyk ministri Günnogduýewa söz berdi. Minister Goranlyk ministrligi tarapyndan ýanwar aýyna alınıp baran işleriň netijeleri, şol sanyna goşunlaryň dürli kysymlaryna öňdewariş tehnologiýalary ornaşdyrmagyň barşy, ýurdumyzyň gorun çukuýyny puwtulandyrmak, ýetgerleriň hemde terkerdeleriň netijeli gullygy üçin ýaşaýyş durmuş şertlerini döretmek boýunça geçirilen çäreler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň bilen terkerde başdaý hatabat dinläp, Goranlyk ministrliginiň işiniň döwrüň ýagdaýlaryna laýyklykda gurulmagynyň harby özgertmeleriň esasy gurulmagynyň biridigini bellädi. Şunu milli goşunyň maddi enjamlaryň binýadynyň döwre waplaşdyrylmagyny dowam etmek, türkmen halkynyň parahat durmuşynyň goragyna durýan ýaraly güýçleriň şahsy düzüminiň nazariýet taýýarlygynyň hemde söwüşçiň ussatlarynyň derejesini ýoklandyrmak boýunça degişli çärelerin geçirilmegi möhümdir diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Döwlet başlarymyz işgalar düzümini puwtulandyrmagyň ähmeti barada aýdyp, ministre ordaş okuw mekdeplerine bilim, tiýat terbiýetçilik hemde jemgyçlik işlerini talaba laýyk guramagy tapşyrdy. Soňra baş prokuror Attaýew ýolbaşyk edýän düzümlerini ýylyň başyndan bäri kanunçylygy, adam hukuklaryny we azatlyklaryny berja etmek, sanyl gomy ornaşdyrmak, işgalaryň hünär derejesini ýoklandyrmak boýunça geçirilen işler barada hatabat berdi. Şeýlekem döwlet başlarymyzyň tapşyryklaryna laýyklykda ministrliklerde we puwduklyň durmuş idaralaryna geçirilen seljermeleriň netijeleri barada hatabat berildi. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň bilen serkerde başdy hatabat dinläp, geljekde de prokuratura idaralarynyň işini kämilleşdirmek boýunça ýerüş çäreleri geçirmegiň möhümdigine üns çekdi. Kanunçylyk namalarynyň ýerine ýetirilişine berk prokuror gödekçilik çärelerini ulanmak zerurdur diýip hormatly prezidentimiz baş prokurory degişli tapşyryklar berdi. Soňra İçeri işler ministri Hojan Ýadow İçeri işler ministrliginiň düzümlerini 2022-nji ýylyň ýanwar aýyna durmuşa geçirilen işler hemde hukuk bozulmalarynyň ýol uluk hadisalarynyň öňüni almak, kärhanlarda, idaralarda ýurdumyzyň sebitlerini ýanyň howpsuzlygynyň kadrlaryny berja etmek boýunça alınıp baran işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, jemgyçlik hukuk tertibini hemde kanunlygy berja etmek maksady bilen İçeri işler ministrliginiň ähli düzümleriniň utgoşukly işini öpsün etmegiň möhümdigini aýtdy. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň bilen serkerde başdy. İçeri işler idaralarynyň ulgamyny, işiň häzirki zaman usullarynyň ornaşdyrmagyny, ileri türýän wezipeleriň hataryny ketgitläp, ministre birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra ýokary kadiýetiň başlygy Usan Epedow kadiýet düzümlerini degişli döwürde alınıp baran işleriň jemleri, döwrüň taraplaryna laýyklykda kadiýet işlerini guramak hemde işgärleriň hünär derejesini ýoklandyrmak boýunça görülen çäreler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, kadiýet ulgamynyň işiniň ileri türýän ugurlaryna üns çekdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň hukuk, demokratik döwlet hökümine mundan meýläkde ösüşiniň köp babatda bu ulgamyň işiniň netijeligine baglydygyny aýtdy. Şonuň bilen baglanykda ýurdumyzda kadiýet işini bundan meýläkde kämilleşdirmegiň hemde bu ulgama kanun çykarjylykdaky öňdewariş tejribäni ornaşdyrmagyň möhümdigi bellenildi.
Hormat prezidentimiz raýatlaryň hukuklarynyň we beýiklikleriniň goraglygyny üpçün etmekde kadet idaralaryna aýratyn ornuň degişligini belläp, ýokary kadetiň başlygyna degişli taşlyklar berdi. Soňra Milli Howpsuzlyk ministri Anaýew berkarar Türkmen döwletiniň gadananlaryny ygtybarly goramak, asuda jemgyçlik syýasy ýagdaýy üpçün etmek boýunça ýanwar aýyna amala aşyrylan işler barada hatabat berdi. Şeýlekem büýdüdümiň işinde ýöňdewarjy tehnologiýalary işiň peýdarlanmak boýunça alınıp bolýan işler barada hatabat berildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzy döwre baplaşdyrmak, onuň ykdysady kuwatyny hemde halkara awraýyny ýokalandyrmak boýunça amala aşyrylan ägir tuly maksatnamalaryň köp babatda jemgyýetimiziň jebistligi netijesinde üstünlikleri besenýäni aýtdy. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly häzirki zamanyň ählimi howplary we wehimler bilen baglykda milli howpsuzlygy üpçün etmegiň esasy wezipeleriň birdigini öňe çekip, bu babatda Milli Howpsuzlyk ministrine bir näçe anyk taşyklar berdi. Soňra Döwlet Serket Gullugynyň başlygy Nuriýew 2022-nji ýylyň ýanwar aýyna alınıp bolan işleriň netijeleri hemde watan goraşlarynyň munasyp gullyk etmek üçin düredilen şertler, terhet goşunlaryny iň täze teň serişler bilen üpçün etmek hemde tanyl gomy ornaşdyrmak boýunça geçirilen şeýerler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat dinläp, garaşsyz Türkmenistan döwletimiziň hemişelik bitaraplyk ýörellerine esaslanýan paragatçylyk, tyjylyk, hoşnýetli goňşulyk hemde giň halkara hyzmatdaşlyk syýasatyny üýtgegsiz durumça geçirýänini bellädi. Şonuň bilen birlikde biziň ýurdumyz ýöýdükleri döwlet hökümine gorun şäheriyetli harby doktrinanyň kadraryna laýyklykda serketlerimiziň howpsuzlygynyň hemde halkymyzyň parahat durmuşynyň sarsmaz galasy bolan milli goşnamyzyň kuwatyny poturandyrmak maksady bilen düýpli özgertmeleri amala aşyrýar. Hormat prezidentimiz watanymyzyň mukaddes çäkleriniň ellegirilmesiligini üpçün etmegiň döwlet serket gullugyna bildirilýän ýetasy talapdygyny belläp, şahsy düzümiň beden, töwüşçüň taýýarlygyny ýokalandyrmak meselelerini hemişe üns merkezinde taklamagy taşyrdy. Soňra Adalet ministri Taganow şeýleň ýanwar aýyna alınıp bolan işleriň netijeleri, şeýlekem hereket diýen kanunçylyk bunyadını kämilleşdirmek, kadraşdyrjy hukuk namalaryna üýtgetmeleri we goşmaçylar girmek boýunça teklipler taýýarlamak maksady bilen durumça geçirilen toplumlaryň işler, kabul edilýän hukuk resmi namalarynyň maksatlaryny we wezipelerini raýatlara düşündirmek boýunça guralan şeýerler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, häzirki wagtda kanunçylyk bunyadyny mundan meýläkde hemme taraplaryn poturandyrmagyň mühim wezipeleriň biridigini belledi. Şonuň bilen baglykda hukuk resmi namalarynyň tasdimlaryna hukuk seljermesini geçirmek uly ähmiýete eýdir diýip döwlet başlarymyz bu babatda ministre anyk taşyklar berdi. Şeýlekem hormat prezidentimiz güýje girýän kanunlaryň kadrlaryny ilata düşündirmek işinde täze usullaryň ulanylmagynyň mühimdigini aýtdy. Soňra Döwlet Gümrük Gullugynyň başlygy Hudaý Guliýew Gümrük Gullugy tarapyndan şeýleň ýanwar aýyna geçirilen işleriň jemleri, düzüm böýleklerini teň taýdan gaýtadan enjamlaşdyrmak, işgärleriň hünär derejesini ýokalandyrmak boýunça amala aşyrylan şeýerler barada hatabat berdi. Şeýlekem hata bolmagyň sany tehnologiýalaryny ýerlikderli ornaşdyrmak hemde daşary ykdysady amallaryň seljermesi barada hatabat berildi. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat dinläp, bu düzümiň işiniň netijelegini ýokalandyrmak üçin ýerüs şäherler görmegi taşyrdy. Şonuň bilen baglykda bu ýolgamda ýöňdewarjy halkara tejribesini öwrenmegiň möhümdigi bellenildi. Daşary ykdysady gatnaşyklaryň işiňleşýänligini hemde halkara ýük gatnawlarynyň mukdarynyň artýanyny hata bolmak bilen ýurdumyzda getirilýän haritlaryň has içkin barlanmagyny, olaryň bellenlen hil ölçeglerini dolu alaýyklygyny üpçün etmek zerurdur. Hormat prezidentimiz bular barada aýtmak bilen gümrük nokodynyň üstü bilen haritlaryň we uluk serişleriniň geçiriş tertibini üpçün etmek meselelerini hemişe üns merkezinde saklamagyň zerurdygyny belläp, degişli düzgünleriň üpçün edilmegini bir gödekçilikde taklamagy tapşyrdy. Soňra Döwlet Migrasiýa Gullugynyň başlygy Atagaraýew 2020-nji ýylyň ilkinji aýyna Migrasiýa Gullugynyň öňünde durýan ilkinji nowatda wezipeleri durumça geçirmek boýunça amala aşyrylan işler barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gullugyň alyp barýan işleriniň ilertilýän ugurlaryny öňe çekdi. Şahsy düzümiň öz borçlaryny bir kemsiz ýerine getirmegi, işleriň ýerlikderli kämilleşdirilmegi esas talaplaryň hataryny kesgitlenildi. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz gullugyň ýol başlygyna degişli taşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Amanow harby we hukuk goraýjylaryna işleriň ýagdaýy, olaryň ýylyň başyndan bäri harby özgertmeler durumça geçirmek boýunça ýerine getiren işleri barada hatabat berdi.
Harby we hukuk goraýjy idaralarda tanul gomy işin ornaşdyrmak, bu ýolgamda öňdebarjy halkara iş tejribesini teljermek, şeýlekem milli goşunumyň işler mümkinçiliklerini berkitmek, ýetirleriň hemde serkerdelerin münasip ýaşaýyş durmuş şertlerini üpsün etmek boýunça geçirilen işler barada hem hatabat berildi. Ýurdumyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat dinläp, harby we hukuk goraýjylarynyň işiniň geljeki meýilnamalaryny ünsjekdi. Hormat prezidentimiz ýaraglyk güýçleriň mundan meýlekde kämilleşdirilmeginiň başyna bir gödöwçügi üpsün etmegi wajypdygyny aýdyp, bu düzümleriň şahsy düzüminiň künär derejesini ýokallandyrmagyň ileri tulýan wezipeleriň biridigini belledi. Hemde bu babatda vice-premier Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretaryna bir näçe tapşyryklar berdi. Soňra ýurdumyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly mejlise gatnaşyga gizlenip şeýle diýdi. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary. Ve devletimin alıp baryan parakaçılık, söýüjüligi, puqta ýerýän insanpýower siýasatyna laýyklykda kabul edilen goran siýasatdy harby doktrinamyň esasyna harby hukuk goraýjy edalaryň madde nizamlarynyň binýadyny ýygyzderli berkitip durýar. Harby gurlukçylamaly. Olaryň hem maşala agzalary barada emişi al edilýär. Olaryň hal ýagdaýyny ýokarlandyrmak, ýaşaýyş durmuş şertlerini hassa gowlandyrmak, oňa din janmak, ahlaslan zähmet çekip, watana halal gulluk edip, uly sünükleri gazanmaklar üçin hem ähli zerur şertleri döretmek boýunça uly işleri durmuşa geçirýär. Bu urdu ant barın işleri bundan belki hem devam eder. Döwletimiz harby gullukçylymyz barada hemişe de alada eder. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisinde başga da bir näçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişçilikleri kabul edip, ýurdumyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly mejlis jemledi. Hormatly Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary. Ve şunun bilen Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirip utorýar. Men esasy ýerinde bir can sağlagy, rowaçlyk, mehriban halkymyzyň asuda awadan bagta durmuşda ýaşamy gurun alyp barýan jogapkärli gulluklugyňyza uly sünnükleri we maşala wadançylygyny ardyp edýär. Sağ olun. Enne bolsa hormatly prezidentimiziň adyna gelen gutluklary bilen tanış edýäs. Bu gutlukda şeýle diýilýär. Onuň Alhedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow täze ýyl münasibetli gutluklarymy we iň gowy arzuwlarymyzy kabul edin. Taýlandyň paşasy Maha Vachiralynkorn maşgalasy bilen bu gutlukda şeýle diýilýär. Onuň Alhedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanuly Berdimuhammedow täze ýyl münasibetli gutluklarymy kabul edin. Täze Zelandiýanyň general gubernatory Hanym Sindik Kira ýan ýoldaşy bilen. 8 fevralda hormatly prezidentimiz sany ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Ýurdumyzyň Ahal, Balkan, Daşwad, Lewap, Mar welaýatlarynyň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezidentimiziň öňde goýan jogapkärlik wezipelerini durmuşa geçirmegiň ýollary hem halk maslahatynyň nobatdan daşar mejlisini geçirmäge görülýän taýýarlyk işleri barada geňişliň gurrun edildi we wezipeler kesitlenildi. Hormatly prezidentimiz sany ulgam arkaly geçiren iş maslahatyna milli özgertmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirilşi. Häzirki günlerde möhümleriň owa goşuluk işleriniň arnyp barlyşy hemde halk maslahatynyň nobatdan daşary mejlisini ýokary goramaşlykly geçirmek üçin ýerine ýetirilýän işler barada durup geçdi. Vilayet häkimliklerine bolan maslahatlarda aýkynlary ýygyp etmek, owa senaga toplumyna häzirki döwrüň wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirilmegini üpjün etmek boýunça arnyp barýan işler dogrusyna giňişlen gurrun edildi. Owa goşuluk işleriniň gurulşyna, ekrançylyk meýdanlarynyň hemde owa goşuluk tehnikalarynyň, tohumlaryň ýa-da kişine taýýarlanyşyna aýratyn teljerme berildi. Bu wagtda derwäs wezipeler bir portada ünsden düşürmelerler diýip maslahatda çykyş edenler bellediler.
Maksatlarda ýaz meýdany işlerine taýýarlyk görmeň wezipeleriniň ýokaryky derejesiniň üpjün edilmeligi bellenildi. Owa ilatynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokarlandyrmak boýunça durmuşa geçirilmeli işlere de aýratyn üns çekildi. Munyň öz ykdysady özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegine ýardam berer. Ýaraýylar bilen ýürüte şertnamalar boýunça gurulýan işler hemişe üns merkezinde saklanmalydyr. Olar ýokary hili tokumlar hemde ýeterlik mukdarda dökünler bilen üpjün etmek meselesine de jogapkärli çemeleşmek gerek. Bu bolsa ýerleriň hasyllygyny ýokarlandyrmaga şeýlelikde şany seneleri münasip zähme sowgatlary bilen garşylamaga şert töredir diýilip çykyşlarda aýdyldy. Welaýetlaryň toprak owa şertlerine laýyklykda ekrançylygy milli tejribeleri ulanmak bilen almy taýdan ýola goýmagyň ähmiýetine de unut çekildi. Yer suw serişdeleriniň maksady laýyk hemde almy taýdan esaslandyrylan ugurlar boýunça peýdalanmalygy hakynda has giňişlen gurrun edildi. Yerleri mineral hemde organik dökünler bilen gurtlandyrmaga da ýeterlik derejede üns bermek zerurdur. Maksatlarda bellenen maksatnamalaryň berji aýdylşy, bu wagtda ýerine ýetirilen işler owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilşi, ilatyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak boýunça işleriň ýagdaýy, gowaça, gök bakça ekinleriniň ekilişine ýaksam taýýarlyk görmek wezipeler dogrusynda da aýtmak bilen çykyş edenler öňde durýan işler hemde olar ýerine ýetirmek ýollaryny taýyk kitlediler. Maksatlarda ýurdumyň ähli welaýetlerine halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisine taýýarlyk görmek işleriniň geçirilşi, geljeki 30 ýylda ýurdumyzda ösdürmek bilen baglanyşly meseleleriň halkyň uly gollawyna münasip bolýanyny barada uly buýsançlan bellediler. Öňde durýan ähli wezipeleriň berji aýdylmagy üçin mümkinçilikleriň hemde şertleriň bardygyny bellemek bilen maslahatlara gatnaşanlar berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiz tarapyndan döredilip berilýän ajaýyp mümkinçiliklere bolan gowunç buýsançlaryny beýan etdiler. Owa milli maksatnamasyny üstünlikle berji etmek ýurdumyzyň ähli welaýetlerini 2022-nji halkyň arkadagly zamanasy ýerine da durmuş ykdysadydan ösdürmegiň wezipeleri görüňsiz ýerine ýetirmäge degişirler. Durmuşa geçirmeli işler halkymyzyň bagtyar ýaşamagyna gönükdirilendir. Maksatlarda şöýlen wezipelerini ýokary goramaçylyk ýagdaýyna ýerine ýetirmegiň zerurdygyny da ýene derejede üns çekildi. Bu wasa täze sekretlere tarap önamly gitmäge mümkinçilik berer. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň ähli ugurlarda ösdürmegine gönükdirilen işleri rowaşlyklara beslenýär. Bular barada gurrunlar hoşallyk maslahatlarynyň esasynda diýär. Türkmenistanyň Ilmler Akademiýasyna geçirilen hoşallyk maslahaty işçiň häsiýete beslenýär. Ol berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne garaşsyz watanymyza amalaşyrýan düýpli özgertmeleri ilmi taýdan esaslandyrmak, ýurdumyzyň ykdysadyýatyna, ilim bilim, medeniýet ulgamlaryny, ilmiň gazananlaryny ornaşdyrmak, halkymyzyň taryhyny, medeniýetini, sunugysyny, dilini we edebiýatyny ilmi esaslarda öwrenmek, hemem ýokary derejeli hünärmenleri we ilmi işgärleri taýýarlamak maksady bilen hormatly prezidentimiziň golçyka resminamasyna Melim bolşýaly resminama laýyklykda 2022-nji ýylda ilmiň ugurlary boýunça aspirantura, doktorantura kabul ediljek, aspirantlaryň, doktorantlaryň hemem alymlyk derejelerine dalaşgärligi hasaba aljak dalaşgärliň, şeýle-de klinika ordinatura kabul ediljek, ordinatorlaryň sany tasdiklanyldy. Maslahata gatnaşylar ilmiň ösdürmegine uly üns berýän üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Türkmenistanyň Saglyk Goraýyş we Derman Senaty ministrligine geçirilen hoşallyk maslahaty işçiň häsiýete beslendi. Halkymyzyň saglygynyň döwlet siýasatymyzyň möhüm iller tutulýan ugur bolup durýanyny hormatly prezidentimiz hemişe nagtaýar. Millilizmimiz saglyk döwlet maksatnamasyna belenen wezipeleň izgderli durmuşa geçirilmeniň ähmiýetini, şunuň ýalym Saglyk Goraýyş ulgamyna degişli zerur hasaplanýan desgalary gurmagy dowam etmek wajypdygyny nagtady. Hormatly prezidentimiz bu gurda halkara pediatriýa merkezini we paýtatymyzda ýene-de bir stomatologiýa merkezini gurmagyň maksady laýykdygy barada aýtdy. Hemem bu meseleleri düýpli öwrenmek tapşyrdy. Şu münasibetli geçirilen maslahatda çykyş edenler ýurdumyzyň saglyk ulgamyny ösdürmek barada edegderli alad edýän hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini aýtdylar. Häzirki döwürde ýurdumyzyň bu gurda gazanýan bilen sepetleri nusgulukdyr. Maslahata gatnaşylar öýler barada puduň ösdürme uguryny edilýän aladalar üçin alkyş aýdyp hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler.
Dutariya samak senetçilerinin dutarda saat çalmak ve bağışçılık sunutunun UNESCO'nun adamdadın maddi del meden mirasının sanıuna girdilmek münasibetli davaral maslahatlara gengerim verilye. Berkarar devletimizin bağıtıyarlık dövrünü hurmatlı prezidentimizin taytı tağılalar neticesinde milli medeni mirasımıza ayıqlı saklamak devlet siyasetinin iler tutulyan uğurlarının birine uğurli. Dutar yasamak senetçiliginin, dutarda saat çalmak we bağışçılık sunutunun UNESCO'nun adamdaryň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdilmek münasibetli Türkmenistanyň Owsgan adynaky Inженер Teknologiýalar Uniwersitetiне geçirilen maslahaty ýokary ruhbeletlik bahsy boldy. Milli liderimiziň şöhratly ata-babalarymyzdan miras galan dutar yasamak senetçiliginiň, dutarda saat çalmak we bağışçılık sunutunun taryhyny, öz bolşy aýratynlyklaryny öwrenmek, dünya ýaymak we geljekki nesillere ýetirmek möhüm wezipeleriň biridir diýen parasatly jümleleri çäräniň ödünüdür diýär. Şöhratly pederlerimiziň asylly däpleriniň münasip dowam etdirilmegi hemde türkmen aýdymsat medeniýetiniň halkymyzyň asyrlar boýy toý bayramlarynyň nyşany bolan saat guralynyň döredilmegi häzirki zaman şertlerine döwrüp käzeti eýe bolýar. Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasyna dünýä ýaňsalan sunuwa datly sergi dutar yasamak senetçiliginiň dutarda saat çalmak we bağışçılık sunuwatynyň UNESCO'nun adamdaryň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdilmek münasibetli guruldy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalary netijesinde milli medeni mirasymyzy aýaly saklamak döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Ýurdumyzda halkymyzyň saat sunuwatyny öwrenmek hemde wagt etmek boýunça toplumdan işler alınıp barylýar. Milli liderimiziň belleşi ýaly türkmen dutarynyň şyryn owadlary berkarar döwletimiziň mukaddes garaşdyrlygyny we hemişelik betaraplygynyň waspy, paragatçylyk töýjülügiň, hoşnýetligiň we dost doganlygyň mukam bolup ýanglanýar. Bağış adamdaryň köp taraply sunuwaty, köp asyrlyk çeperçilik däpleriň esasynda kemale gelen we kämilleşdirilýän ýokary derejeli ustatlygyň nusgatydyr. Halkymyzyň dutar yasamak senetçiliginiň, dutarda saat çalmak we bağışçılık sunuwatynyň UNESCO'nun adamdaryň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdilmek münasibetli Türkmen Döwlet Binagarlyk Gurulşyk Institutunda da dawara geçirildi. Türkmen dutary watan töýjüligi terbiýeleýän mektep dutar türkmen üçin ýöne bir saat gural däl. Ol asyrlaryň jümmüşinden türkmen halkyny birleşdirýän, dost doganlygy ündäýän we paragatçylygyň ikrar edilen ilham çeşmesi bolup öňe çykýar. Türkmen halkynyň ähli saat gurallarynyň arasyndan ilki bilen dutaryň owady gulonga ýanglanýar diýip çykşy edenler bellediler. Dawraň dowamynda milli saat gurallarymyzyň hoş owady arkaly ýerine ýetirilen aýdym saatlar UNESCO'nun adamdaryň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdilen dutar yasamak senetçiliginiň, dutarda saat çalmak we bağışçılık sunuwatynyň dawaralany solup ýanglandy. Dawaral çärede milli liderimiziň beýik türkmen saadandasy şükür bagşy barada gurrun berýän paragatçylyk saady, dostlyk doganlyk saadatly ajaýyp eserine aýratyn orun berildi. Dawara gatnaşanlar dutaryň we bağışçılık sunuwatynyň halkara awraýyny belende götürmekde ägirt uly işler alyp barýan mehriban arkadamyda alkyş töllerini aýtdylar. Dutar yasamak senetçiliginiň, dutarda saat çalmak we bağışçılık sunuwatynyň UNESCO'nun adamdaryň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdilmek münasibetli paýtagtymyzyň bagtyarlyk etrap häkimligi, merkezleşdirilen kitaphanalary ulgamynyň Köpetdağ, berkararlyk etrap häkimlikleriniň guramagynda geçirilen çäreler ýokary ruhbelentligi beslendi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň Nowatyndaşlar Mejlisiniň geçiriljek ýakynlaşyp gelýän günlerinde paýtatymyzyň toý öwüşmleri barhartýa. Şu münasibetli Aziýanyň merjen şäher hataplanylýan paýtatymyz Aşgabatyň ajaýyp şaýollaryny hemem köçelerini edigderlik gatnap ýylaty hyzmat edýän döwrebap awtobuslaryň ruhlandyrjy toý şygarlary bilen bedelmegi ýurdumyzyň umummilli maslahatyny geçirmäge bagyşlanan çäreler hatarynda münasip orna ýelýär. Ýurdumyzyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň ýakynlaşyp gelýän şu günlerinde alınıp barýan işlen görnüşleri özboşly aýratynlyk bilen hasam tapawutlanýar. Şolaryň hataryna paýtatymyzyň ýylatyna hyzmat edýän awtobuslaryň taryhy waka münasibetli dürli täsirli şygarlary bilen bedelmegi aýratyn tarypy münasipdir. Şu günleri Aşgabatyň şaýollaryny, köçelerini, her gapdalyna ajaýyp şygarlary berkidilen awtobuslaryň hereket etmeginden ýaşaýjylarda we awtobuslaryň hyzmatynyň peýdalanýan raýatlarda garaşylýan umummilli maslahatyň kalplary galkandyrjy duýgularyny sylamak bolýar. Ýergelene aýsak häzirki döwürde gönüden göne arkadaky prezidentimiziň tagallasy bilen ýurdumyzyň ulug dödümine häzirki zaman sanly tehnologiýalar we dünýäniň ösün tejribesi işçiň urnuşdyrylýar. Ýurdumyzyň ulug dödümine ýoly goýulýan hyzmatlar häzirki zaman talaplaryna we halkara ölümlerine dolaýyk gelýär. Bu bolsa uluglyň ähli görüşleri boýunça ýylaty edilýän hyzmatyň hiliniň we
derejesiniň ýokurlanmagynyň baş şertini emele getirýär. Awtobuslar gece gündüziň dowamyna halkyň hyzmatyna bolup, ýolagçylaryň barmaly menzillerine öz wagtyna hemem rahat baryp bilmekleri üçin zerur şertleri öpçün edýärler. Hormatly prezidentimiziň halkymyzyň awadançylygy we eşeretli durmuşy baradaky izgiderli aladalar esasynda dünýäniň ösen döwletlerinden satyn alynan iň döwrawap derejedäki awtobuslaryň şuglary halkyň agdaberligi, jemgyýetiň jewisligi, il bagtyar ýurt berkarar, halk maslahaty halkyň bekbedine, halk maslahaty bagtyar geljek, belent maksatlar, öňe diňe biziň beýik şygarymyz. Halk maslahaty belent maksatlary ak ýol, döwlet adam üçindir. Halkyň arka dagly zamanasy, aýdyň maksatlar bilen rowşan geljege diýen mazmunna şygarlar bilen bedelip ilata hyzmat etmegi ören täsirli we ähmiýetli çäredigini bellemek gerek. Çünki bellenen wagtlaryna nowat bir-biriniň izinden gatnap duran awtobuslarda gög asmana ýaraşýan öwüşgünli bedege eýi bolan şygarlaryň yerleşdirmek bilen Aşgabatlarda berkararlyk, watan, syýasy ýörelgeler, agdaberlik, geljek bolan ynam hakda düşünjeler barada oýlanmaga esas berýär. Bu bolsa öz nowatyna halkymyzyň watan söýjülük duýgularynyň artmagyna eksilmez güýç berip bilýär. Halk maslahatynyň çözgütleriniň garaşsylygymyzy potolandyrmak ugruna maksady gönükdirilen işleri amala aşyrmaga ýardam etjekdigine ynam döredýär. Şoňa görä de şuňlary awtobuslaryň hyzmatlarynyň peýdalanýan ýerleşlerimiz guralan şeýle çäreden tüýsürekden ruhlanýanlyklaryny aýdyp, onuň üçin hormatly prezidentimize tüýsürekden hoşallyklaryny bildirýärler. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şu gün 9 fevralda saat 20-den 10 fevralda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habar bilen tanyş boluň. Balkın welaýatyna ötkäp duran bulutly howa bolup, deňňat güneterden tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 3-8 gradus, gündüzine 15-20 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyna ötkäp duran bulutly howa bolup, deňňat güneterden tele sekundy 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 0-5 gradus, gündüzine 15-20 gradus maýly bolar. Marun welaýatyna ötkäp duran bulutly howa bolup, gün ortagyny ordan tele sekundy 8-13 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 1 gradus sowukdan 4 gradus çenli maýl, gündüzine 14-19 gradus maýl bolar. Leva welaýatyna ötkäp duran bulutly howa bolup, gün ortagyny ordan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 2 gradus sowukdan 3 gradus çenli maýl, gündüzine 12-17 gradus maýl bolar. Daşgyň welaýatyna ötkäp duran bulutly howa bolup, gün ortagyny ordan tele sekundy 9-14 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 3 gradus sowukdan 2 gradus çenli maýl, gündüzine 9-14 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly howa bolup, deňňat güneterden tele sekundy 8-11 metr etýän şemal öter. Howa gecesine 1-3 gradus, gündüzine 18-20 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça fevral aýynyň 10-ny magnit hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, gyş pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyny nazara alyp,
faslın aýratynlyklaryna laýyklykda giyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tudan bölejikleriniň kadadan 5 göterim artmagy, o howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine getirip bilejek oňysyz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyzy burun örtüklerine ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban eleşler, bulary berk berja etseňiz gelin islenip paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşmez jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe aty watanymyz Türkmenistan ekli babatlarda ötüşleri betlenýär. Ekli ötüşlüň ödeninde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzy döwlet adam düşündir. Hoş wagtyňyz.